Hemme ve salam. Bugün size kıskacık makyaj video tayinladım. Bugün korporativ belleýäs. Biz iýrak başladyk. Gitdik onda. Birinji saçma dakyan lipuçkam öz magazynymyzda bar. Abadokda kanymdan şundaqan has udobny görýän kiçike saçlarym ýygnaýa. Gaşyma gel çalym daşyny konsiler etdim we göz üçin baza çalýan. Bazadan soň hemişe gaşymyň aşagyny highlighter bilen geçýän. Birazajyk siýanja berýär. Bugün roza koynak giyən, şoň üçin iň njejna roza vatyanikdan gözüme ten çalyp başlaýan. Gözüme çalamdan soň ikinji has ýarkyrak roza vatyanika geçýän we birazajyk makyajmy ýitelýän. Çalan iki renkimem gowjady prostoşowka edýän we azajyk öňüne bir naýçdan pigment geçýän. Bloskan halamak, grup makyajlarym halamak, şoň üçin pigment ulandym. Soň ýüzüme baza çalýan, elim bilenim gowy edip siňdirýän. Bu gezek men Charlotte Tilbury, Estee Lauder, hemem Lick 3 tonalkan garyp ulandym. Üçsini garýan we sponjik bilen ýaýratyp başlaýan. Şu ýerde esasy görkezjek zadym sponjik bilen şeýdip ýaýratmak, diňe şeýle düzäýne bilen ýaýradyň. Ondan soň contouring etjä başlaýan, ýüzümi kontur edýän, azajyk burnuma edýän. Ondan soň konturmam ýaýratýan. Men köplen şüňe jytky konturlanýan sebäbi ýüzü gaty gowdurýar. Konturum şular ýaly düzäýne bilen ýaýratýar. Soň hamis make-updan täze pudramy ulanyp görýän. Gözümiň aşagyna we ýanky eden konturumyň skulamyň aşagyna azajyk çalýan we birazajyk garaşmalygyny aýtýan. Berde uly kistiçka bilen ýanky pudrany ýaýratýan, soň rumyana geçýän. Rumyanam çalyp bolamdan soň hökmen highlightera geçýän. Men highlighteri hemişe elimde çalýan, kist bilen çalsaň edil elle çalan ýaly oturanak. Iň soňuna gaşymyň içini doldurýan, eşigim çalyşyp gelýän, inne has haýdamasam ýetişemek sebäbi korporatiwa uje köpsi gitdi. Biraz gijagalym klientler bilen haýdap saçym edýän. Hem ýalyk öýme näme daňjam bilemek, iň soňuna ýalyk saýlaýan. Aradak videolamdan soň köpüňiz liçkama sam sibe vizajist kursyny hemem öz-özüňe ýalyk daňmany öwredýärmi diýip sorapsyňyz. Şo kurslar menne ýanwar aýynyň 5-inde başlaýar. Ondan berde kursum ýok. Ýazylmak isleseňiz direktime ýazyp bilersiňiz. Men paçti taýyn, inni, izini siz bilen bile görelýän.